Halkara Freedom House guraması dünýäde demokratiýanyň ýagdaýy boýunça nowatdaky ýyllyk hasabatyny çap etdi. Hasabatda Türkmenistan bilen Özbegistan ýamanyň ýamany atly ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirildi. Freedom House ýagny adatlyk öýüniň guramasynyň raýat adatlyklarynyň we syýasy haklaryň derejesi boýunça 16-njy ýanwarda çap eden hasabatyna görä, Amerikanyň demokratik standartlarynyň ýok bolmagynyň çaltlaşmagy bilen bütün dünýäde demokratiýa hüjüm astynda we ýyda çekilýär. Dünýäde adatlygyň derejesi 2018 at bilen ýaýradylan raportda dünýädäki ýurtlar demokratiýanyň derejesi boýunça adat, bölükliğin adat we adat däl diýilen 3 kategoriýa bölünýär. 2017-nji ýyla synedilen hasabatyň adat däl diýilip kesýitlenilen kategoriýasynda dünýäniň 49 ýurdy ýerleşdirilip, olar planetanyň ilatynyň 37%-ni öz içine alýar. Bu ýurtlaryň 12 sansy bolsa ýamanyň ýamany diýilip atlandyrylyp, olara 100 bal derejesinden 10 baldan hem az baha berilýär. Olaryň hataryna Türkmenistan, Özbegistan, Saud Arabistany, Siriýa, Günorta Sudan, Eritreýa, Demokratik Koreýa, Ekwatorial Gwineýa, Somali, Sudan, Merkezi Afrika Respublikasy we Liwiýa girip, bu ýurtlarda raýat adatlyklarynyň we syýasy haklaryň derejesiniň iň pes görkezije eýdigi aýdylýar. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Gyrgyzstan hasabatda 100 bal deregesinden 37 bal alyp, bölükliğin adat ýurtlaryň hatarynda ýerleşdirildi. Bu kategoriýa Ermenistan, Gürjistan, Makedoniýa, Moldowa, Ukraina we Pakistan ýaly ýurtlar girýär. Düýbe Birleşen Ştatlarda ýerleşen gurama demokratiýanyň ýagdaýy boýunça Türkiýede möhüm üýtgeşiklikleriň bolandygyny aýdyp, ýurda hasabatyň bölükliğin adat däl kategoriýasyndan çykaryp, adat däl döwletleriň hatarynda ýerleşdirdi. Şeýle-de raportda Türkiýede 2016-njy ýylda başa barmadyk döwlet agdyrylşygy synanşygyndan soň prezident Recep Tayyip Erdoğanyň öz garşydaşlary diýilýäne garşy basyşlary güýçlendirmeginiň türk raýatlary üçin yaramaz netijeleriniň bolandygy aýdylyp, 100 bal derejesinden 32 bal berilýär.